Dilan Polat'ın önüne işleyen Gonca. Sana verecek sonra olanma. Adanam aydıp durdu. Geçen yıllarla onun önkü yıl Mayda geldim, Mayın 5'inem 6'sına öye geldim. Yarı gece kvartiramdan kovuldum de. Yarı gece kvartiramdan kovuldum. Yanında da özlük coran vardı. Kucağında da çağıcın yumruk geldi. Yakşam kuyuptu. Gidere yerimiz yok, alay men dükcan ettin öyle. Coran ulanın bile kovuldum şu kvartirada. Geliniz öyme, oturdunuz. Geliniz, vay şu at pulumuz yok dedim, sıkıntı yok, son vereyim dedim. Benim bir köpüğüm almadı. İkinci, detaylı geplere gurruna girecek gel çünkü çağa yetiştirip gelen bu video ertirde bir yıl çağın önünden çıkar. Şunun için aşırı detaya girecek gel. Yönü şöyle burada da açacak. Sen öyden çıkanın sebebini öğün bilip otuyorsun. Sesimi çıkarmadım şu sebepten. Yönü son yanıma gelin de ettin, çağın mazarda dik otursun dedi. Şu sözünden sonra üllü rüyalarım urulun beni. Sıptan kaybolun. Selvi çağama men beytme, çağam için men göy gördük, göğürdün dandanan 5. Yekece komşuymam gelip seni elimden almadı. Götümü yırtık kıyırdın komşuların yanına. Halas ederler öyle. Hiç kimim elimden seni almadı. Almadın allın. Çağın mazarda dik otursun diyelim için. Onsa gelin erin kapıdan alt gitti. Erin yanına neme sebepten çık gidenini geplemedim. Çünkü erin yüzünü sapa vermesin deyip neme sebepten çık gidenini erine bildirmedim. Türkmenin olarak. Onam sana dedim, gittin berden. Sessizce. Onun Mayın 20'sına öyümden çıktım. Geçen yıllar onun önküyüm. Çıkandım, iyi onun 7'sine de TikTok'tan video çıkardım. Yine şunyalı marlığıyız, maşenlik deyip. 2 yaşlıca çağamı, men içen suumu bir de karıştırıp 2 yaşlıca çağamı zorlayacak kollulardı. Çıkardım videomu. Orada çıkardım. Ondan sonra davalaştık. Detaya girecekken davalaştık. Konu bitti. Yine bir yıldan son, bir yarım yıldan son yine sataştım. Gelin nemen yayınına, Katrina bilen yayınına gepettin. Şeydip çık. Çağlasam erine derken oynaşından ekeni, nemeken, hasseken, eyleken, beyleken. Benim başladım gıyırım. Ondan sonra sen sana dur dedim. İnni şu edek durmasan seni affet ben deyip koyu frene münnüm. Ödümüm can ettim. Ben şu anda yanlışlık hareket ettim. İnni şu adatlar gaytalanmaz. Türkmen'in arasında maskara olmayalı yapayalı şu seman kaharımıza senem dedim, menem dedim. Şu semanı yapayalı deyip hayiş ettim. Benim bolya dedim doğru da. Bolya dedim. Bolya diyemden son bir neçe gıylarla sözüm sürtüşönle şu bir neçe söğüşön gıylanmadan ödülüne can etipsin. Men var da gururun etipsin. Sen bana halallaştın ha. Sen menle halallaşandan son sen hakkında video çıktı mı? Sen gepin edildi mi bir yerde? Ne edildi de sen men düşmanlamın arkasına vardın. Ondan son sen söğüşön bir neçe gıylan var. Yekecesine de barıp Gonçan daş ettin de diyen gurlanlarlar. Etmedim. Sen ettin önüme aşağıya. Ondan sonra dünkü videonda ayıcandan ben niye sen oynaşıma can ettim diyen ödülün seslerini dur. Ben WhatsApp'ta düğün sesi vuracağım. Düğüne öğünün sesi vuracağım.
Sen oynaşına can ettim, näme diýdim, çağasam nämeden dälekeni, eýledenekeni, beýledenekeni dip joşup gürle ya. Hana sen o çağany men bakalma bir zat, bakalma bir zat goşup men çağamy zorlajak boldy diýdiň sen ol erkege. Ol erkege inni näme üçin can edýän? Sen çağany zorlajak bolan erkege näme üçin can edýän? Düşündür. Sen çağany zorlajak bolan erkegiň nomeryny saklap telefonunda, seni köçeden ýynan gyýdyň aty nomeryny udaly edýän. Sen çağanyzy sen özüň aýdjaň bunu. Sen çağanyz men çağam zorlapdyrjak boldy diýen erkege de özüň düýün gepleşdim diýen. Bir diýdiň tutanak. Sen çünkü mahluka. Sen han diýdiň halkyň öňünde. Oynaşy men çağam 2 ýaşylja çağam zorlajak boldy diýdiň. Halkyň öňünde diýdiň, Türkmenistan halkyň öňünde, dünýä ýüzüniň halkynyň öňünde diýdiň. Sen düýnäli öňüň jaň etdiň, ol sen çağaň zorlajak bolan adam. Onsoň sen çağaňy bar şo taýda sen çağaň zorlajak bolup durar eken. Näme üçin äriň kapydan gelip arkadan äriň aýtmadyň? Sen çağaňdan başga näme işiň bar? Gyýlar gelinler, çağaňdan başga siziň näme işiň bar? Size soru. Men çağaň bolsa birinji işim çağa. Men çağaň şey saçynyň gylyna zıyan gelsin men gün şonu gajyrdadyp ýerine etdim. Sen şonu tökmedi atdyň mahluk hakky. O tökmedin sen o dünýäde syganyp, bu dünýäde syganyp. Ýöne şo zorlajak boldy diýen erkeň bilen imtihan sen gürleşýär. Men aýryşan ýollaşym bilen gürleşýän. Gürleş, istesen baryp bile ýaşa. Men çünki onuň bilen aýryşan bar. Şňaň bolmaly men öňüje welli ol adam. Men aýryşan, kim aýryşan äri aýryşkydan helin öňe. Hiç kimem öňe. Sen istesen bile haly dokoş, şoň bile. Umurumda däl. Erkek üçin hem seňle döwüşip gel. Sen çağama dil ýetenim üçin uruldyň menden. Erkek üçin urulmadyň. Sen öýden kowulanda çağama dil ýetenim üçin kowuldyň. Erkek üçin urulmadyň. Ona maýdaýyn saňa aşan gyrmyçyklaçydyň. Onuň gurulanda men bir wideoňda ünset, bir wideoňda Hudaýa şükür men ärim ma diýen, bir wideoňda da men ärim ýok diýen. İkinji wideoňda da. Ağzyndan çykkan sözler biraz gulun duýýan sen. Balnoy diýen, aka sen balnoy. Boydan aşa balnoy bolan sen. Sen çağaň zorlajak bolan erkege jaň etdiň düýün. Dogry da? Gonca. Dogry. Öňkü ýaşakaýdan ýerlenden näme esasynan kowuldyň? Öňkü ýaş wagt için ýaşakaýdan gyýdylan gelinen öýüne näme kowuldyň? Belli bir mesele bile kowulýan, pastaýan adam. Ya erkegine serken ya oýnaşyna serken, şo meseleden kowulýan. İşe bar diýelim, cennet seni gyskanypdyr. Selbi seni gyskanypdyr. Dilan Polat da mı seni gyskanýar? Sen ogudanlygy Dilan Polatdan mı gyskanýar? Dilan Polat'ın öýünden ýüzüge uğurlap çykyp gaýtdyň. Şuňal ýüzük uğurlap çykyp gaýtdyň. Elindäki dakynýan atça Dilan Polat'ın dakynýan ýüzüne meňeç ýüzüň näme sollumy? Näme boldy? Näme üçin Dilan Polat'ın öýünden çykyp gaýtdyň? Uğurluk edip çykyp gaýtdyň. Gepläýinmi? Ha? Dilan Polat'dan mı sen ogudanlygy götürüp bilmedi? Bar olam mı görül? Oň öýünden iki zat, iki mesele bile çykyp gaýtdyň. Näme esasyna gyýdyň bilen näme özüň oturup geldiň. Gyýdyň bilen bilesen jeza ýüne sallalar. Näme sebäpden? Ýöne istat etmediň ýerden girdiň şo taý. Ýok. Ýüzük krysalak gaýdan üçin seni türmäge girdiň. O näç gün bolsun ýöne sen girdiň şo taý. Şuňaňmy? O näç gün bolsa sen çağıjyň bilen şo taý girdiň. Men sen ýüzüňe sapa beremok. Özüňi şeydi çık sırtına seyretdiyen sen sırtından gelýär şey sırtındakylar vurun gören sen diýäň sen eýle kenin sen goýzäle kenin sen erbetde kenin diýäň senim dokanjy halyňy nagşyňy şey dip öňe goýan şu nagşy tanaýan şu halyň şu dokan halyň tanaýanmy dip sen öňe goýan şundy bilýärmi häzir saňa da gün 3 tane video çekdik şu videodan başga video çekip gel sen iki gutumy ýyrsaň sen maýsat edip bilen onu maýdaýyn sen etjek bolsaň öňkü öýümde ýaşap gördüm. 1,5 ýyl ýaşadym. Şol öýüme baryp näme bildim. Sen gyýdyňyz zorlap durjak bolýar dip töhmet atdyň. Şol öýe baryp maňa milisiýa çağırdyňmy? Näme bilen inni sen näme tar etýän. Nämeňe joşýan? Sen jalkyňy çykarýarlar dip gel. Sen öň jalkymy çykaryp bildiňmi? Sen men jalkymy çykarýar. Ha?
Näme diýilýän sen Gonca? Sen özüňe haýryň ýok agay. Öz